malçy diýýärler. Muhammet aga şu dabaramyzyň hemme mallaryny Guwançdan alýar. Ondan ýaňky mallary almaga baranda-da Guwançda täze aksiýa bar eken. On sany goýun alsaň, bir rep aýdym sowgat edýär. Guwanç nähili adam? Hoş gördük. Mallar bizden almady ha. Sizden almadymy? Hany on sany goýun alanda bir rep mugt diýýär-ä. Ýok. Hoş gördük. Ýöne ýörite şu gün aýdym aýtmak üçin çagyrdylar, şeýlemi? Ýok. Ýöne şeýle Begenç aga çagyryp toýa bar. Ha, Begenç aga çagyran bolsa oýun oýnamana çagyran däldir seni. Aýdym aýtmana çagyrandyr. Aýdym aýdalymy? Aýdaly. Birinji toý bolýar-da şu taýda. Ýa sen özüňem birinji toýuňda sen gaty bagtly oglan Hemraň üstüne gelip dursuň-a. Ýa salamam bermedi elim galdyrdy. Kim salam bermedi? Gören däldir Hemra aýdym aýdanda gözüni ýumup aýdýar, görmäýin-de köýmäýin-de sen diýip. Ha. Anam. Ýa mana şu mikrofony elime alsam, on dilim tutulýar. Ana. Eý, bagtly bolsun agam. Begenç aga. Agzyňy açyň. A, et. Diliňi çekip berjek bolýan. Dilim tutulýar diýýär-de, ložkajyk alyp gaýdaly. Hany, hany, Begenç aga. Aýdym aýtmaly bolýar. Aýdym aýtmaly bolýar, ol adam özem bar häzir. Bir aýdym aýtsaň, iki goýnuň puluny berýär şol adam. Ene, taýarmy? Parol on dört on dörtdür. Parol on dört on dört. O-da günde satylmaly goýunlaň. Arkaň başlady öýdýän. Gürrüň bar-a Halyt nerwim agyrtdar-ow. Ýördük onlaýka, wepaçy däl gorkmaçy Tiktokda goýuň men ony alçy Bir zat aýtsa gülme ýöne dos. Aý ol üýtgeşik ýöne baýaly oglan. Ýok sen şuny aýt. Haýsyny? Eger şuny Daway daway. Hemmeler boş, başga, bular gep gürrüň, daşda, täzeden derdim, başga, gelelek bar pikiriňi taşla. Guwanç malçy, bu inimiz çolugyňmy? Sen näme malçy dikidýäň? Bu şahyr bolýar. Sözüni düzüp berýäň, adyň näme jigim? Mekan. Mekan malçy, şeýlemi? Ýöne men size ine, ýok, aýdýaňyz, ýöne näme bolýaň, sözüň içine diýýäňiz-ä, aýdýanlaram bize üýtgeşik däl zat diýýäňiz-ä, siz olardan üýtgeşik boljak bolsaňyz, men size maslahat bereýin. Görýäňmi, sen birinji malçy-da, çykyp, rep aýdan. Şoň üçin Esbiter birinji çykanda, bärki reperlerden aýratynlygy nämededi? Esbiter başlanda yh-y etýärdi. Siz näme etdi Guwançjan, öz stiliň bolar. Mä-mä! Dogrymy? Onuň arasynda iki nol, iki dört ýa iki nol, bir dört diýer-ä. O şo taýda ýylyny aýdýar. A sen etiň kilesini aýt. On sekiz manat. Näme maslahat? Ýöne görýäňmi, TikTokda şu wagt ynanaý. Düýn a? Ussat sen öwretdiň a. Eý Allajan meň üstüme ýükleme do. Näme üçin beýdýäň öyle öwretdiň a goýma. Ýa bir oglan arman muň ýaşy neme bolýar ýogsa göni müňden birine çykarsaň bara Jeliliň şägerdini yzyna alyp göterýär bi. Malades. Indi dalneýşiý karýeraňyzda esasy maksadyňyz bagşyçylyga geçip gitmekmi? Indi bagşyçylyk diýip aýtmaýyn-da. Ýa biznes bilenmi ýa sungatamy diýýäňmi? Hawa. Aýnam şu toýy gördükdä indi nähili bolýa göreris aý. Nähili bolýa diýýän indi Begenç aga razy edýäm hasaplaşýam hasaplaşýan bolsa dowam etjek diýýärde. Hawa indi adamlar sizden soraýly şu oglanlar ýatakda bolsa gowumy ýa sahnada bolsa gowumy? Ha? Sahnada diýenlere el çarpsyn. Eý gyz gelinlerem çapak çapdylar. Ýatakda bolsun diýenlerem el çarpsyn. Ýekeje adamam çykmady. Ýekeje adamam çykmady ýogsa şu aňyrky duran özem ma a o ýok. Bir adamjyk hawa diýdi-de, o-da mal satýar, olam öz. Onda çapak çalalyň, oglanlary ýataga tarap ugradalyň.